الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام يعلو ولا يعلى عليه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musalman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 46 lenji dersi, 46 lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň Şam tarapa leşgeri islamy iberip jihad etmekliginiň barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Yrak we serhadaty Farsga Hazreti Halid ibn Walid razyýallahu taala anhu Hazreti Mesna bin Rabi'a razyýallahu taala anhu Hazreti Aýaz ibn Ganam razyýallahu taala anhu we başga leşgeri islam we sahabeýi kiramlary iberdi ki bularynyň özi Zarfy bir ýarym ýylyň içinde takryban Yrak we Serhadaty Farsyň köp bela şäherlerini feth edip, muwaffakyýet u piruzlyga ýetişip we Hira diýen Eýran Yrakyň Ketteken şäherini Leşgeri Yslamga merkez gurşap, şo ýerde bularynyň özi birnäçe müddet kyýam etdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Yrakyň tamamy mantykalaryny Allah subhanehu we taalanyň fethu nusratu kamýaplyk bermekligi bilen feth edenden soň Hamçunan serhadaty Farsy mähkämländen soň we Zulhijje aýynda Hane-i Kaba haja hem gelip gidenden soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermanyna muntazir bolup şo ýerde durdular ki indi näme ferman berse Emiril Mu'mininimiz şoňa mutabyk Biz işläris we hereket ederis diýip. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu hem çunany ki Yrak we Pars tarapa leşgerkeşlik edipdi. Şonuň şekilde bularyň tesmime leşger islamy ibermeklige Rum we Şam tarafga hem bardy. Kablan eşitdiňiz ki, şol wagtda iki amperatur bardy, bir amperatury Fars, Kaýsary Kisra we bir amperatury Rum, Kaýsary Rum, Rumyň padyşasy we Kisraýy Fars, Farsyň padyşasy. Ol iki amperatur aksaran kuraýy zeminiň memleketlerine we şäherlerine bularynyň özi tasallut edenti. Şol wagtda Wagty ki Yrak we Serhadaty Farsyň özi leşgeri Islam bilen Allah Subhanahu we Taalanyň fethu nusratu kamýaplyk bermekligin fetih boldy. Şamyň özi memleketi Şam. Falastin, Suriýa, Lubnan bul mantykalaryň özi Amparatury Rumyň tasallutyndady. We bul mantykadaky araplary hem Rumlaryň özi tasallut edip, öz tagty şikenjesinde alanty, bazylary isaýy bolanty we başga galanlary hem Bularynyň özi muşriku, butparastu. Hulasa, bularynyň özi dini Ibrahimiden uzak bolup we ifratu tefrite şikar bolup, Islamga duşmandylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalarynda eşitdiňiz ki, pygamberlerimiz hem Kança mertebe Şamyň serhetlerine Rum tarapa leşger iberipdi. Seriýe-i Mauta diýer, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir ketdeken jemaaty iberipdi. Hazreti Jafar ibn Abi Talip razyýallahu taala anhu, Hazreti Zeýd ibn Haritha razyýallahu taala anhu, Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhu bul üçlerini yzma-yz emir mukarrar edip iberipdi we gazwe-i Mautada Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň zindegilerinde Bol sahabaýy kiramlar şehit boldular. We soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhum şol leşgerde bardy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu dörtlenji mertebede baýragy yslamy eline alandan soň leşgeri yslamga firuzlyk we kamýaplyk nesip boldy. Bil ahyra fethu nusrat we kamýaplygy hasyl edip, bularynyň özi wapas Medine-i Munawwara bardylar. We ondan soň Gazwe-i Tebukda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem takryban 30 müň leşgeri islam bilen özleri hem Şamyň serhedine Rumyň mukabylyna geldiler we bul pire hem Rumyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mukabylyna leşgerkeşlik edip bilmedi. Pygamberlerimiz muwaffak we piruz bolup Dawmatul Jendel we şonuň Girdünawahylaryndaky alakalarga mektup iberip we bir azrak neferleriň musulman bolmaklygyna, islam bilen aşna bolmaklygyna sebäp bolup we bir azraklaryň sulh etmekligine sebäp bolup, Gazwa-i Tebukda hem kamyýap bolup gidipdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ahyry wagtlarynda Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhunyň ogly, Pygamberlerimiziň hadymy, haslary Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhuga Pygamberlerimiz bir kesir tädat leşger berip, ki Jelilül Kadr sahabaýy kiramlar hem o leşgeriň içinde bardy. Bulary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem serhadaty Şama tarap ibermeli boldular. Bu leşger amada bolup, Medineden daşarda haýmalaryny gurap, taýýarlyk we amadalyk alyp duran pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanydan rihlet edip, wafat etdiler. Wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu janişin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mukarrar boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala awwal eden işi şu leşgeri Usamany ki paýgamberlerimiz öz mübarek elleri bilen baýrak gurşap beripdi. Şu leşgeri Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna mutabyk Serhadaty Şama iberdi we munuň tefsili wakyalaryny sizler eşitdiňiz. We bu leşger hem kamyýap bolup, piruz bolup wapas Medine-i Munawwara geldi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu wagty ki Yrak we Serhadaty Farsa Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Aýaz ibn Ganam razyýallahu taala anhu, Mesna ibn Rabi'a razyýallahu taala anhu bulary iberen pillasynda Halid ibn Said razyýallahu taala anhu bir sahabaga bir tedat leşger berip, bularyny hem Şamyň karybynda Taýma diýen bir mantyka bardy, şo ýere jihad etmeklige iberipdi. Maksat sen hem Şamyň we Rumyň mukabylynda leşgeri yslamyň mukabele etmekliginiň temhid we mukaddymasyny gurşaberginiň. Baryp şo ýerde bir ýerde merkeziýet tutup mukabele etmän, her mantyka baryp, owwal dawat berginiň, dawaty kabul etmese, jizýa tarap dawat berginiň, eger ony hem kabul etmese, seniň özüň öz neferleriň tedadyna ýaraşa, kudratyňa ýaraşa mukabelany jary etginiň we maňa her halatda habar iberip durgunyň, men yzyňdan kömek, hemaýat we hemkarlygy ýetişdirip duraryn diýip, hezreti Halid ibn Said razyýallahu taala anhuny iberipdiler. Bil-ahyra Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bularyň yzyndan kömekhana Hazreti Akrama bin Abu Jahl Abu Jahl Akrama bin Abu Jahl we hamçunan Walid ibn Uqba we başga şunuň şekilli Serdarany leşgeri islamy silsile be silsile bularyň kömeklerine iberýärdiler. Hulasa şul ki bular häli Şam diýen memlekete ýetişip bilen ýokdy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhuň tesmimi bardy ki, Şama bir ketdeken leşger iberse u Şam fatyhy bolsa, Şam we munuň Daş-töweregindäki araby memalikler fetih bolup, bil-ahyra Ruma tarap leşgeri yslamyň özi tewejjuh etse, çünki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bilýärdi ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem alemi pygamber. Tamamy küreýi zemine, tamamy kainata, tamamy jahanga kyýamataça pygamber bolup gelen. We dini yslamyň özi alemi din. Nasihul milali wal adýan, tamamy dinleri, tamamy milletleri nash etýän, halas etýän, nabut etýän din, dini yslamyň özi. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek program, bernama we tesmimlerinden habary bardy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ki pygamberlerimiz Dini islamy tamamy aleme ýaýratmaklyk programy bardy. Islamyň baýragyny jahanyň her kunju kenarasyndan tikmekligiň programy bardy. O ýerden gurşagyň o ýerden. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň öz zindegilerinde Rum tarapa we Pars tarapa iberýän leşgerlerinden we Ýemen tarapa, şark we garba iberýän leşgerlerinden hem şunuň özi bilinýärdi. Şol jähetden Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu tesmim aldylar, indi Yraga-ha ta bir hadda çenlin Fetih boldy we Kisraýy Fars, amparatury Farsyň özi-hä musulmanlaryň üstüne indi hüjüm etmez ýanak boldy ta bir wagta çenlin. Indi programy Rum tarapa almaklyk gerek. Şul fikirde te mutawajjy boluň. Bir gün ertir namazy okyp bolandan soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň ýanyna Bir sahaba benami Şurahbil ibn Hasana razyýallahu taala anhu Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala ýanyna geldi. Gelip salam berdiler. Salam berenden soň aýtdylar ki, ýa Emir el-Mu'minin, aýa iradaňyz, tesmimiňiz, bernamaňyz ýokmy Rum tarapa leşgerkeşlik etmeklige? Şamy feth etmeklige, Falestinu, Lubnanu, Suriýeu bul mantykalary feth etmeklige, Yslamyň baýragyny şol ýerlerde belent etmeklige tasmimu iradaňyz ýokmy? Men bir ýagşy düýş görüp geldim diýdi. Mutawajjy boluň. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu aýtdylar ki, Eý Şurahbil! Meniň aýnym kalbymdan sen geplediň. Meniň ýüregimde şul tesmimiň özi köp wagtdan bäri bardy, ki Rum tarapa leşgeri islamy ibersem, Şam u Suriýe fetih bolsa, Falestin u Lubnan fetih bolsa, tamamy arapnişin mantykalar fetih bolup, Leşgeri islam Rum bilen mukabele edip, amparatury Ruma şikest berip, Kustantuniýa we ondan aňyry tamamy. Rumyň şäherlerinde islamyň baýragy serbolent bolsa, meniň kalbymda bol azmu iradeý musammim bar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Ihlas bilen aýdyň Subhanallah. Allah subhanahu we taalanyň pygamberiniň janyşinleri sahabalary her gaýsy Kuhy Himaliýa we Kuhy Kaf şekilli bularyň himmetleri belentdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Bularyň program we barnama we nazariýalary alemi we wasiýaty. Jahanyň hiç bir super takaty we imperatoryndan zerre barabar bularyň ýüreklerinde gorky ýokdy. Allahdan başga hiç kimden howf we hiras eden ýokdular. Aýtdylar ki, Beli, meniň tesmim we programym bar, tiz pursatda ele aljak diýdi. Hazreti Şurahbil ibn Hasana radıyallahu taala anhu aýtdy ki, ýa amiral mu'minin, şol bernamaňyz tizräk ele alyň, men bir ýagşy düýş görüp geldim we şol düýşümiň tabirini hem maňa aýdyp beriň diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, beýan etginiň düýşüňe, düýşüň özi hem ýagşy adamlaryň düýşi, salyh we takwa adamlaryň düýşi, nubuwwatu, risalatu, paýgomberligiň 40 hissesinden bir hissesi bolýar. Ki muny paýgomberlerimiz aýdan. Lem ýebka minen nubuwwati illel mubaşşirat. Indi men paýgomber bolup gelenden soň kyýamataça indi paýgomber gelmiýo başga. Şu meniň paýgomberligim kyýamataça çalymaly we jary bolmaly. Amma Allatagalaň ýagşy bendelerine mubaşşiratlar bar diýdi. Soň sahabaýy kiramlar soradylar ki, Mubaşşirat näme ýa Resulallah? Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Ýagşy düýşler Allah Tagala tarapdan ýagşy bendelerine beşarat berilýär. Bul pygamberligiň 40 hissesinden bir hissesi ki, muny Allah Subhanahu we Taala betewri keramat öz ýagşy bendelerine kyýamataça nesip etmeli diýdi. Hazreti Şurahbil bin Hasana Razyýallahu taala anhunyň özi aýtdylar ki, Ýa Amiral Mu'minin, men düýşümde gördüm diýdi. Siz öz ýaranlaryňyz bilen, sahabeý kiramlar bilen, mujahidini islamlar bilen bir dereden safar etýärsiňiz diýdi. Bul deräniň golaýlary, kötelleri nihaýat kän diýdi. Bul dereden köp muşakgatlar bilen Golaýlardan aýlanyp, kötellerden çykyp, bil-ahyra bir dagyň kullasyna, bir dagyň depesine, belentligine ýetişýärsiňiz diýdi. Soň şo ýerde bir azrak demrasty bolandan soň, dagdan aşak tarapa inýärsiňiz diýdi. Men hem şo leşgeriň içinde bar diýdi. Soň şol dagdan aşak tarapy görýäris ki, bir hawar ýer, bir sakgyz-u şirin ýer. Bir kiştizarly ýer, ki o ýerde ymaratlar bar, kalalar bar, o ýerde ýagşy baglar bar, ekinler bar, suwlar bar, sersebz-u şadap bolup ýatan ýere bizler bardyk diýdi. Soň siz şo ýerde leşgeri yslamy jemläp aýtdyňyz diýdi, mutawajjy boluň. Eý yslamyň leşgerleri! Allahtagalanyň duşmanlarynyň üstüne hamle ediňler! Men sizlerge zamanet berýärin ki sizler ihlasu lillahiýet bilen tewekkül bilen eger sizler duşmanyň üstüne hüjüm etseňiz Allahtagala hetmen sizlerge fethu nusratu kamýaplyk bermeli we sizler piruz bolmaly sizlerge ahyretde jennet nesip bolmaly bul dünýada maly ganymatu Bul dünýada saltanatu, bul dünýada fawkyýetu şarafat sizlerge nesip bolmaly diýip, siz leşgeri islamga bir beýaniýe berdiňiz diýdi. We ondan soň leşger islamyň özi Allah Taalanyň ady bilen hüjüm etdiler diýdi. Her gaýsy öz mukabylyndaky duşmanlarynyň üstüne. We meniň elimde hem bir baýrak bar. Men hem duşmanyň üstüne hüjüm etdim diýdi. Hazreti Şurahbil ibn Hasana. Wagty ki men Jany mukabylyň üstüne galyp geldim diýdi. Wagtyky mantykany feth etdim. Soň merdimler menden aman dilediler. Men merdimlerge aman belip, berip we olar bilen sulh edip, firuz bolup siziň ýanyňyza baýragy yslamy göterip pes geldim diýdi. We hamçynan Siziň özüňiz, başga sypahsalarlaryň özi hem fathu nusratu kamýaplyk hasyl edip, siziň ýanyňyza geldiler diýdi. We pes aýlanyp gelen pillek gördük ki siz bir ketdeken galanyň içinde otyrsyňyz we size bir ketde taht gurap beripdirler tagtyň üstünde dursuňyz diýdi. We şo pillesinde size bir awaz geldi diýdi. We aýtdy ki Allah subhanahu we taala Eý Abu Bakr Allah subhanahu we taala saňa kömek berdi. Seni piruz etdi. Pes sen öz Perwerdigaryňa şükürgüzarlyk etginiň we öz Perwerdigaryň itaatyny mundanam zyýadarak etginiň we ondan soň Suratun Nasr size tilawat boldy diýdi. We soň men ukudan oýandym, ana şul düýşi gördüm, ýa Amirul Mu'minin diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu aýtdy ki, Allah subhanahu we taala saňa ýagşy-ýagşy düýşleri görkezsin, wakian sen behterin düýş görüpsiň diýdi. Behterin düýş görüpsiň, men seniň düýşüň tabirini hem aýdyp berjek we ondan soň men Rum tarafa leşger ibermeklige we Şam serhadaty Rumy feth etmeklik üçin islamyň leşgerini ezam etmeklige tesmim we programam aljak diýdi. Wagtymyz purra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabai keramlar, hulafai raşidinler, Emirül Muminin Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu we şonuň şekilli janisar sahabai keramlaryň siratu sawanihu zindeginamalaryndan eşidip, ihlas bilen Ýüregiň gulagy bilen eşidip we munuň her-her wakyalaryndan ibret alyp, sabak alyp, öz zindegilerimizi şoňa mutabyk gurşap, bizlerem bir gaýraty imany bilen, bir jür'eti imany bilen, belent himmet bilen, Islam we Kurandan himaýat etmeklik bilen, dini Islamdan, mesjid u medreselerden, ulama u tulabalardan hakdan difa u himaýat edip zindelik etmeklik Allah subhanahu we taala bizleriň moýsefid u jawanlarymyza Baý u garyp, aýal u erkek, awam u hawas hemmelerimize şul azmy musammim we iradeýe nik nesip etsin. We sallallahu taala haýri halkyhi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.